Paýtatymyzdaki döwletler köşkünde terbiýelenýän we bilim alýan şagylar hasyl toý münasibetli hormatly prezidentimiň hemde gahrman arkadamyzyň iýberen durly datly meýwelerden, süýjülükli we beýleki nazmatlardan ibaret bolan sowgatlaryny tüýsürekden hoşallyk we uly alkyş bilen kabul etdiler. Munyň özi asylly ýörülgeleri öwürlüp jemgyýetçilik durmuşyna möhüm orny eýleýär. Bu ýörülgeler berkarar döwletiň täze eýamyny galkynçda urny halkymyzyň durmuşyny aýratyn belent many-mazmuny eýboldy. Yurdumuzda ýaş neslin sağlyşykly ösme we durmuşynyň rowançylygyny gazanmak baradaky hemme taraplaryn alydy. Garaşdy, baky bir tarap watanymyzyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urdur. Bu siýasatda halkymyzyň gadymdan gelýän insanperwerlik ýölgeleri hemde parasatly ruhy ahlak gymmatlyklar öz beýany tapýar. Berkarar döwletiň täze eýamyny galkynçda urny hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyny bu ugurda edilýän tagalalar gahrman arkadamyzyň başyny başlan ýygyderli hiýetete eýe bolan köp ýyllyk giňerimli işleriniň dowamydyr. Şunu awadan we dörejülükli durmuşyň biniýat hökümine çağılaryň döwrewap bilim almaklaryna we terbiýelenmeklerine aýratyn ünsürlýär. Gadimetden märi türkmen halkynyň dünýä garaýşy we hiýaseti ýagşy we sogap işler amal etmek. Durly sebeplere görä kynçylyklary sezewar bolanlara ýardym etmek ýaly asylly ýörülgeleri ıgrarlygy bilen tapawutlanýar. Häzirki döwürde bu ýörülgeler eni atasynyň howunarlygyndan mahrum bolan şagylaryň kanuny bäkwitlerini goramak we üpşün etmek boýunça hukuk kepillikleriniň toplumyny şeýle aýratyn durmuş gollawyny mätäç bolan ýaşajyk eýleşlerimizi jemgyýete uýgurlaşdyrmaga, olary öz başlyk durmuşa taýýarlamaga gönükdirilen ykdysady şäherleriň ulgamyny öz beýany tapýar. Döwletler köşkünde terbiýelenip bilim alýan şagylar hasyl toý münasibetli hormatly prezidentimiň we gahrman arkadamyzyň iýberen datly tagamly sowgatlar üçin tüýsürekden hoşallyklaryny aýdymdyr tançlary, goşgulary arkaly beýan etdiler. Olaryň joşgulu çykyşlary dawra gatnaşyjylar tarapyndan uly şatlyk bilen kabul edildi. Bu ýerde terbiýelenýän şagylar gahrman arkadamyda hemde arkadagy gahrman ferdarmyda tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýtdylar.